Türkmenistanyň dokma podagy milli ykdysadiyetimiziň umumy ösüşini üpçün etmekde möhüm orunlaryň birini eýleýär. Arkadaly gahryman serdarymyz podagy ähli taraplaryň ösürmek ugruna döwlet derejesinde uly ýardam gollaw berýär. Hormatly prezidentimiziň ýygy aladalar bilen dokma senatynyň toplumlaryň ösürmek netijesinde daşary ýurtlardan getirilen haritlaryň orun tutýan önümleri öňdürmek we eksport ugrly haritlaryň öňdürüşini artdyrmak boýunça strategik wedipeler üstünlikli çözerildi. Ýurdumyň paýta şekerlenişçileriniň ýetişdiren altyn hasyly dokma toplumlaryna çyýmal bolup kalmady diýär. Türkmen topragyna ösürip ýetişdirilen paýtadan ekologiýa taýdan arasy ýüplükler taýýarlanýar. Bu bolsa dokma toplumlarynyň önümçilik ugrularynyň işçileşmegini, puwdakda bazy gatnaşyklarynyň talaplaryna dogry laýyk gelýän önümleriň bolçulugyny üpçün edýär. Bu urda paýtatymyzda Türkmen maşy dokma toplumuna da münasip işler ýerine ýetirilýär. Bu senaga toplumynyň düzümine kärhanalaryň beşisi girip, olar egirme, örme, dokma, boýaw we tikinçilik kärhanalardan ibaratdyr. Köpogurly önümçiligiň bir ýerde jemlenmegini üpçün etmek milli ykdysadiyetimiziň puwdaklary toplumlaryň esasy ösürmegi, olaryň senaga taýdan ösüşini we bar bolan çyýmaly çuňgur gaýtadan işlemegi nazarlaýan strategiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmek ýoluna möhüm ädimdir. Dünýäniň öňde barja kompaniýalarynyň enjamlaşdyrylan dokma toplumuna durly belgilerdäki ýüplükler, dokma we durly matalar, ýorgun düşük daşlyklarynyň toplumy, köýnekler, şeýlede köýnekçiler, çağılardan başlap, uly ýaşly adamlara niýetlenen durly ölçekdäki ýürüte eginişikler öňdürilýär. Önümler halkara ölçeklerine dogry laýyk gelýär. Munyň özi matalaryň berkligi, olaryň ekologiýa taýdan araslylygy bilen şertlendirilendir. Toplumyň önümleriniň ýokary halkara görkezjilerine laýyk gelmegi ýurdumyzyň dokma senaty kärhanalar tarapyndan her iki zamanyň talaplarynyň berja edilýänini görkezýär. Aşgabat şäherindäki Türkmen maşy dokma toplumyna öňdürilýän tekin önümlerine nusoy harit nyşany berilendir. Taýýar önümleriniň hiliniň ýokary derejeli bolmagy ulanjylaryň arasynda nusoy harit nyşany tekin önümlere bolan istegi has artdyrýar. Munyň şeýle bolmagyny öňdürjileriň gahryman arkadamynyň hemde arkadaly gahryman serdarymyzyň taýşylyklardyr maslahatlarynyň ugralyp, ýynatyň isleglerini öwrenmek arkaly önümleri, hususan egneşikleri her patla görä aýratynlyklary nazarda tutup öňdürmeklerem itergi berýär. Şoňa görä da kärhananyň işleri barhaýlarlýar. Toplumyň alyp barýan işleri berkarar watamynyň dokmaçylarynyň umumy milli maksatnamalarynyň durmuşa geçirmegine, şol sana döwlet başçylygymyzyň ýurdumynyň ykdysady kuwatyny we dünýä bazarlarynaky ornuny mundan meýlekde pugtalandyrmak boýunça öňde goýan wezipelerini üstünlikli çözmekde barha möhüm ornu eýiljekdigine önamly bolmagy mümkinçilik berýär. Şunlar bolsa dokma toplumynyň zähmetseýär işgärlerdir tekinçileri halkara paragatçylyk we anaşmak ýaly münasip dawarlandyrmak üçin tutan ýerli hemde maksat okuny zähmetçekler. Munyň özi üstünlikli ösüşleri üpçün etmek üçin hemme mümkinçilikleriň bardygyna şaýatlyk edýär. İşlemege ajaýyp mümkinçilikleriň döredilmesi üçin dokma toplumynyň agdyr işgärlerdir hünärmenleri türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahryman arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyza hoşallyk hemde alkyş sözlerini aýdýarlar.